Kalbimden kalbına ış kapısını aç. Sen gerek, sen gerek, sen gerek maňa. Arzular guloşlap yetel daňa. Kalbimden kalbyma ış kapısyny aç. Telwas ursun bagta barýan garlawaç. Yürek kukrep däli derýa deý joşýan jigerjan örtümi. Men saňa garaşýan. Kalbimden kalbyma ış kapısyny aç. Meniň teň halymy tapsyna alaç. Çıraly bakaşyň ışkyň bazary örtep ýakyp berýär ýürek adary. Kalbimden kalbyňa ış kapısyny aç. Ursakdan nur çogsun, gel üstüme saç. Saňa bagly bekli ışgyň nur botun, ysgartyrar süňümdäki gurbatym. Kalbimden kalbyňa ış kapısyny aç. Gysyn gel edeýin dik başyma täç. Geljek bagtyň boşluk juta gumrular, ışga düşdi bir-birine emriler. Kalbimden kalbyňa ış kapısyny aç. Sen ýanymda bolsaň ýollarym ruwaç. Mundan buýan köýdürmegin ışgyňdy, yer tapyp şa bolsam köňül köşküňde. Kalbimden kalbyňa ış kapısyny aç. Bar wagtyň gözüm tok, ýogyňda nalaç. Goşgynyň awtory we goşgyny okan Ogulbek Saparowa oýlap tapyjy şahyr. Mehribanlarym, şu goşgy meniň ýan ýoldaşym, merhum ýan ýoldaşym Anna Durda bagşlanan. Hoş sag bolun. Men diýdim hemmäňizi gowy görýärmi.